Türkmenistanyň polisiýa işgärleri ýollardaky ýagdaýa gözegçilik etmek, ulaglaryň tizligini ölçemek we sürüjülere jerime salmak işlerini güýçlendiren tertipde alyp barýar. Şol bir wagtda ýurdun içeri işler ministrligi dürli düzgün bozmalaryň jogapkärçiligi barada ilata habar berýär. Ilata ulag tizligine degişli düzgünleri bozmazlyk, ýollaryň gyralaryndaky gazon otlara ayak basmazlyk we piýadalar üçin geçeligeleri ulanmak barada duýduruşlar SMS arkaly gowşýar. Polisiýa radar bilen köpçülikleýin ýollara çykdy diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy tutulan sürüjülere pul jerimeti we 15 günlük awtology jerime duralgasyny almak ýaly jezanyň berilýänligini habar berdi. Azatlyň mardaky habarçysy hem polisiýanyň radar ulanyp geçirýän reýtleriniň köpelenligini habar berdi. Yol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri Mary vilayatynyň ähli etraplarynda diýen ýaly ýollarda reýt geçirýärler. Köplen çykaryşylmadyk ýerlerde bukuda radar tutup oturýarlar diýip Azatlyň mardaky habarçysy 25 aprelde gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä şol bir wagtyň özünde de ýollarda köplen tizlik çägini görkezýän ýol belgileri ýok. Sürüjüleriň özleri ýollarda tizligini sazlamaga mejbur bolýarlar. Iň kyn zat tizlik çäginiň nirede 50 we nirede 60 kilometrdigini saklamakdyr. Şeýle şertlerde yol polisiýa işgärleri gyrymsa gaşlaryň aňyrsynda gizlenýärler we tizligi radar bilen ölçäp ähli awtologlary diýen ýaly saklaýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Habarçylaryň hem çeşmeleriň sözlerine görä düzgüni bozmakda aýplanyp saklanýan sürüjüleriň köpüsi ulagyny jerime duralgasyna eltdirmezlik üçin para töläp gutulmaga çalyşýarlar. Şol ýerde 100 manat para berenler resmi görnüşde jerime tölemezden goýberilýär. Odal şuňa meňdeş düzgün bozma üçin para 10 manatdan 20 manat içenli bolupdy. Polisiýa hatda sürüjüleriň dokumentlerini hem barlamaýardy. Inne olar hatda 50 manatdan almak istemýärler. Şeýlelikle awtolog saklanýar we awtolog duralgasyny berilýär. Awtolog ýetiniň sürüjülük şahadatnamasy elinden alınýar we oňa resmi görnüşde jerime salynýar. Dip adynyň efirde tutulmazlygyny soran yerli çeşmeleriň biri bolýan ýagdaýlar barada gürrüň berdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ulag sürüjüleri ýollarda kadalaşdyrjy belgileriň bolmazlygynyň ýol düzgünlerini berja etmegi kynlaşdyrýanlygyny bellädiler. Emma olaryň sözlerine görä polisiýa bu argumente üns bermeýär. Käbir yol polisiýasynyň işgärleri etraplarda sagatda 50 kilometrden ýokary tizlikde hereket etmegin gadaganyny aýdýarlar. Şeýle-de olar yol bergisine tizlik sagatda 40 kilometr diýilip görkezilse, bu ýerde 50 kilometr çenli geçip bolýanyny, emma sagatda 50 kilometr bolan eýem 50 manat möçberde jerime we 15 günlük awtologundan mahrum bolmak ýaly çäre sedewar edilmeligini habar berýärler. Emma hiç ýerde yol bergisi ýok. Dip marly awtolog sürüjüsi aýdýar. Azatlyk radiosy Marynyň polisiýa bölüminden we içeri işler ministrliginden ýol hereketi düzgünleri barada resmi düşündürüş alyp bilmedi. Habarçylaryň sözlerine görä häzirki wagtda polisiýa şeýle-de awtologlarda gara detalaryň, goşmaçy antenanyň, çyralaryň, şeýle hem awtologyň içinde dürli zatlaryň we dogalaryň bolmagyna üns berýär we munyň üçin hem jerime salýar. Polisiýanyň talabyna görä maşynyň öň aýnasynda diňe ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň suratyna ruhsat verilýär. Ýatlatsak mart aýynyň ahirinde marda hususy ulaglarda gazanç etmek bilen meşgullanýan awtolog eýelerinden transport serişdesiniň öň aýnasynyň sag tarapynda prezident Serdar Berdimuhammedowyň portretini yerleşdirmek talap edilip başlanypdy. Şu günler geçirilýän reýtler sebäpli awtolog eýeleri talaplaryň köpelmeginden, düzgünleriň kesgitsizliginden zeýrenýärler we jerimelerin has ulalmagyndan howatyrlanýarlar. Mundan ozal nädogry eýlen maska ýaly sähelçe ýalňyşlyk üçin awtologlar 7 günlük awtolog durulgasyna ekidilýärdi we jerime salynýardy. Soň ulag eýeleri köplenç resmi jerimeden daşary öz ulaglaryny ýygyny almak üçin para hem töleýärdi. Para 1000 manada ýetýärdi. Indi bolsa awtologlary tutsak etmek möhreti 15 güni ýeteni bolsa paranyň möçberi näçe bolup biler. Awtolog durulgasyny ulagyň saklanýan her bir gün üçin hem tölenýär. Adamlar howsala düşýärler, köpüsi kyn ýagdaýda galýarlar. Maliýe ýagdaýy kyn adamlaryň hiç kimne diýen ýaly pul ýok. Dip mardaky çeşme aýdýar. Yerli awtolog sürüjüleriniň sözlerine görä Marynyň polisiýasy we yerli häkimetler täze düzgünler we jerimeleriň mukdary barada resmi taýdan düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda Altyn Asyr mobil operatorynyň abonentlerine ýurdun içeri işler ministrliginiň tizlik çägini berja etmek barada duýduruş berýän SMS habary gowuşup başlady. Awtologlaryň tizligine gözegçilik etmekden başga da içeri işler ministrligi piýadalara gözegçiligini güýçlendirdi. Hususan da Türkmenistanyň içeri işler ministrligi jemgyýetçilik ýerlerinde
ýerlerinde gazon otlaryna deper ýetirmegiň we ol ýerde oturmagyň gadagançylygy barada raýatlary habar berýär. Orient Yarım resmi internet neşriniň maglumatyna görä, İçeri işler ministrligi piýadalaryň ýöriti bellenen ýerlerde piýadalar üçin ýollarda hem geçelgelerde hereket etmelidigini ýatladýar. Duýduruşlar raýatlara SMS arkaly ýetirilýär. 2 hepdeden gowrak baýary Türkmenistanyň halky dürli sebetlerde görülip eşidilmedik gödökçülük, jerime we çäklendirmeler bilen ýüzbeýüz boldy. Häkimetler bolup geçýän ýagdaýlaryň sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler, emma bu ýagda Içeri işler ministrliginiň başlygynyň çalışmagynyň ýa-da döredi. 7 aprelde prezident Serdar Berdimuhammedow ozalky Içeri işler ministri Öwezdirdi Hojaniýadowy işden aýyrdy we onuň ýerine Liwap vilayatynyň polisiýa bölüminiň müdiri Muhammed Khidirowy belledi.